Türkmenistanyň Konstitusiýasy ýedinji madda, Türkmenistanyň öz raýatlygy bar. Raýatlyk kanuna laýyklykda berilýär, saklanýar we ýitirilýär. Türkmenistanyň raýatyna başga döwletiň raýatlygy ykrar edilmeýär. Hiç kim raýatlygyndan ýa-da raýatlygyny üýtgetmek hukugyndan mahrum edilip bilinmez. Türkmenistanyň raýaty özge döwlete berilip ýa-da Türkmenistanyň çäginden kowulyp çykarylyp, ýa onuň watanyna gaýdyp gelmek hukugyna çäklendirilip bilinmez. Türkmenistanyň raýatlaryna Türkmenistanyň çäginde-de, onuň çäginden daşarda-da döwletiň goragy we penagerligi kepillendirilýär. Ine, watandaşlar, Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň ýedinji maddasynda şunuň ýaly zatlar ýazylan. Amma bizere ne ýurtuň içinde, ne ýurtuň daşynda bu döwlet penagerlik, penagerligini görkezýär, eýe çykýar. Mesele, ýurtuň daşynda näçe bir watandaşymyz wepat etdi. Ýurtuň daşynda näçe bir watandaşymyz işsiz, gyn günlerde kösenip ýörlen bomuş bolup. Ýurtuň daşynda näçe bir watandaşymyz durmuşa çykyp, pasporty, çagalarynyň pasportyny, metrikasyny alyp bilmin kösenip ýörenler bar konsulyň gapysyna gidip. Näçe bir watandaşymyz pasportyny ýitirip, ogurladyp, pasport alyp bilmeý ýörýän watandaşlarymyz bar. Pasportynyň wagty dolup, alyp bilmeý ýörýän watandaşlarymyz bar. Meselä, ine şu ýerde häzir Türkmenistanyň zagran pasportynyň arkasynda ýazylan, iň soňky sahypasynda ýazylan zady okap berinse, şu pasport dünýäniň ähli ýurtlaryna gitmek üçin hakykydyr. Pasport hereket edýän möhletiniň dowamynda eýesine daşary ýurt döwletlerine gitmege we Türkmenistana gelmege ygtyýar berýär. Eger başgaça bellenilmedik bolsa, şu pasportyň eýesi zerur halatlarda daşary ýurt döwletleriniň wizalaryny almak we migrasiýa talaplaryny berjaý etmek borjundan boşadylmaýar. Şu pasportyň ýitirilen şu pasportyň ýitirilen, ogurlanan ýa-da zaýalanan ýagdaýlarynda haýal edilmän ýurt ýurduň çäglerindäki migrasiýa gullugyna edaralaryna, ýurduň çäglerinden daşarda bolsa iň golaýda ýerleşen Türkmenistanyň daşary ýurt döwletlerindäki diplomatik wekilnamasyna, wekilhanasyna ýa-da konsullyk edaralaryna edarasyna habar berilmelidir. Amma habar berseňem bizerem bu Näçem bir watandaşymyz pasportyny ýitirdi, ogurlatdy, amma hiç kim bu pasporty almaga kömek etmedi. Halyam gynalyp ýören watandaşlarymyz bar alyp bilmin. Normal halatlarda ýagny ýitirilmän, ogurlamaýan ýagdaýynda-da wagty dolan pasport watandaşlarymyzyň pasportyny alyp bilmin gynalyp ýörenler bar. Kany bizlere eýe çykan bu döwletiň. Bu hökümet eger işgäri bolsa çyksyn dany buzara muňa jogap bersin. Bizlere eýe çyksyn. Ýurtuň daşynda bolsun, içinde bolsun bizlere bu döwlet eýe çyksyn.